Marwulatynyň ýolutyn etrafyna bilim resmiýetleri we ili ýaşlary ýokary synyp mektep okuwçylary bilen wagtynda syhat işlerini geçirip ýokary bilim babatyna daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryny gödeňine tutmalygy ýerli uniwersitetleri saýlap almagy maslahat berýärler. Resmiýetler ýa-ni ýakyna günörtügün Orta orta mekdepleriniň bir näçesine geçiren şeýle gurrundaşlyklaryny ýurdun çägine ýerleşen ýokary hujaýlaryny mahabatlandyryp bu ulgamyny ýurtda ýyllar boýy dowam edýän korrupsiýa aýplamalaryny ret etdiler. Yurdumuzda orta mektep tamamlayan yaş raýatlary ýokary okuw jaýlaryny okumak mümkinçiligi döredilýär. Şonuň üçin daşary ýurtlarda okumakçy bolup çykda jetmäň. Öz ýurdumyzyň çägindäki ýokary okuw jaýlary size garaşýar. Diýip bilim resmiýetleri ýokary synyp mektep okuwçylaryny geçiren gurrundaşlyklaryny aýdýar. Ýurtda il ýaşlarynyň mektep okuwçylarynyň ýonaklary çekilip ýaş raýatlara daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryny gödeňine tutmalygyň maslahat berilmegi halkara arenasyna bolup geçýän syýasy jemgyýetçilik wakalaryň ýetileşip käbir tebitleri durnoksyz howpsuzlyk şertleriniň dowam edýän pursatlaryna gawat gelýär. Türkmen häkimetleri öňden bäri öz raýatlaryny ýurt içine saklamagy galy berdi. Daşarky dünýäden mümkin gadar özüňe syýasat ýöretmäge ýakyn edip gelýär. Ýöne bilim resmiýetleriniň ýaş raýatlaryň ýognaklary ýygjamlaşdyryp ýokary bilim babatyna daşary ýurtlary gödeňine tutmalygy maslahat bermegi Passowet ýurtlardan Gürjistana häkimetleri garşy protestlaryň dowam edýän pursatlaryny ýakyn günlerde hem dartgynylygyň dowam edip Siriýada gowatgalaňçylaryň paýtagyt Damasky häkimeti ele geçirýän wagtlaryna gawat gelýär. Mälim bolşýal bu wakalar türkmen jemgyýetine şol sana sosial ulgamlarda geçen hepdeniň dowamyny giňden aranyp maslahatlaşyldy. Häzir bizim ýurdumyz ösen döwletleriň ýygynyň ýetip bir adım öňde barýar. Diýip türkmen resmiýetleri öňe sürýär. Olar ýolutynly ýaşlar bilen geçiren ýonaklaryna hususan oba hojalyk ugrundan hünärmenleri taýýarlamagyň ähmiýetini utap, munyň bilen baglykda oba hojalyk uniwersitetine okuwa girmegiň peýdalary barada gurrun berdiler. Ýöne käbir mugallimler okuwçylar bilen özleri gurrundaşlyklerde özleriniň bu çağırışlar bilen ylalaşmaýanlyklaryny aýdýarlar. Yerli ýokary okuw jaýlaryna girmek üçin ummasyz para pul soralýar. Şol pullary bermedik adamlar ýokary okuw jaýlaryna girip bilmeýärler. Diýip daşary ýurtlarda ýokary okuw jaýyny tamamlap gelen bir mugallim aýdýar. Ol ýognakdan soň okuwçylar bilen geçiren özleri gurrundaşlygyny daşary ýurtlarda bilim almagyň peýdalary barada gurrun berip bilim resmiýetleriniň we il ýaşlarynyň aýdan tödlerine ýyl baglamalygy näpdir. Daşary ýurt döwletine bilim alan mugallim yerli okuw jaýlaryna talyplaryň döwlet gödäwçiligine geçirilýän çäreleri mejburi gatnaşdyrylmagyna da ünt çekýär. Ýurdun ýokary okuw jaýlarynda pully hojalyklaryň çağalary bilim alýar. Egerde pul ýagdaýyňyz kyn bolsa, daşary döwletleriň ýokary okuw jaýlaryny saýlap alyň. Diýip mugallim maslahat berýär. Ol daşary ýurtlarda okuwdan daşary iş mümkinçilikleriniň hem bardygyny belläp talyplaryň pul gazanmak mümkinçiliklerini de ünt çekýär. Türkmenistany ýaşary ýokary bilim üçin esasan Russiýany we Türkiýany galy berdi. Garaşy döwletleriň arkalaşygyny girýän käbir ýurtlary saýlap alýarlar. Russiýada 30 000-den gowrak, Türkiýede 17 000 çemeti türkmenistanyly ýokary bilim alýar. 2020-2021 okuw ýyllaryna Belarusda 8700 çemeti türkmenistanyň okuýanlygy ma'lum boldy. Ýurdun ýokary okuw jaýlary köp ýyllyklaryň dowamyna korrupsiýa aýplamalarynyň kölegesine galýar. Galy berdi syýasatyň bilim pudugyna aşa agylygy, talyplaryň döwlet gödäwçiligine çäreleri ýerli mejburi çekilmegi, şeýle-de olaryň bir topar çäklendirmeleri sedewar edilmegi, halkara ülümlerine gawat gelmeýän çäreler hökmüne tanqid edilýär. Türkmenistan 2019-njy ýylda daşary ýurt bilimini ikrar etmegiň düzgünlerini gaýtadan kesgitdi we şonu öňlüligi düzýän ýokary okuw jaýlarynyň sanawyny düzdi. Şonu Türkmenistanyň bilim ministrligi daşary ýurt uniwersitetleri tarapyndan berilen 146 ur boýunça diplomlaryň ikrar edilmejekdigini elan etdi. Ýöne şol bir wagtda dünýäniň Awraýly sanawlaryna ilkinji müňlüge girýän uniwersitetleriň diplomlarynyň tasdiklanjakdygy aýdyldy.